Halypa toýlaryňyz gutly bolsun! Owadan ýaşlaryňyz bagtly boluň! Hemmäňize sag boluň. Ýörite maşgalamyzyň adyndan toýuňyzy gutlap Doly arzyly pursady yglan etmäne wagt boldy. Şemally näzik öwüsýär şu gün Güller näzik öwüsýär şu gün Ýarym näzik ýylgyrsaň senem. Allah haýyrly ömür bersin. Bagtly boluň, bagtyňyz bolsun. Ogully gyzly bol, ysgyn döwletli bol, balam. Ogluňyz bolsun, gyzyňyz bolsun. Bir-biriňize geçirimli boluň. Essalawmaleýkim mähriban adamlar. Ine şu gün apreliň altysy. Nesip bolsa ine oglumyza ýörýäs. Saparjany. Oglum bagtly boluň. Gelnaljy gurajak bolupdyr. Sag-amanja gidiň, sag-amanja geliň hawa. Esasy agzybir boluň, bagtly boluň, yrsgal döwletli boluň, ile güne peýdaly maşgala boluň. Dogan-garyndaşlar bilen, dost-ýarlar bilen agzybirlikde Hudaýjan sag-amanja sag bol, gelnaja sag-aman gidip gel Allahym. Halypa toýlar gutly bolsun. Saparjan bagtly bolsun. Gapyňyza mydam toý diýip geleli. Agtygyň şowluň kän bolsun. Toýumyzda Ýagşy Show wideo studiýasy hyzmat edýär. Ýagşy Show hemmäňize sag boluň. Janyňyz sag bolsun. Ýagşym janyň sag bolsun berekella. Bereketden dolup dursun saçaklar, Ogul-gyza zar bolmasyn gujaklar, Toý tüssesin küýsäp giden ojaklar, Ojar ody bilen gazyn atarsyn, Toý bolsun hemişe toýdan getirsin. Mähriban watandaşlar bu gün näme? Halypa Döwran halypaň bu gün ojagynda uly toý, uly şatlyk Saparjany bu gün toýy Allajan bir Hudaýjan bir legendalar ene aramyzda hemmämiz gardaşlar bir el çarpýas ýörite el çarpýas. Janyňyz sag bolsun başyňyz dik agam. Ýaşlar bagtly bolsun goşa garasynlar. Inşallah hemme türkmen musulmanlara şular toýlar toýlamak nesip etsin. Janyňyz sag bolsun. Sag bol gardaş, bizem ine 126 kilometrden Kakadan geldik, seredene. Halypalaram hemmesi bärde gardaşym. Size dönen Türkmenistan döwleti toýlardan toýlara, baýramlardan baýramlara baý döwlet. Şoň üçinem. Ine, ady belli Türkmenistan döwletinde ençeme toýlary sowan halypalam şu taýda. Esasan hem ine Döwran halypaň yrsgally döwletli ojagyny uly toý, uly şatlyk, uly baýram. Bu gün Döwran Saparowyň dag ýaly goçaly Sapar Saparowyň Yrsgally döwletli ojagyny toýy, bu gün bagyt toýy gardaş. Toý bolsun Allajan ýene killere gapylaryna toý dik geleliň. Ýurdumyz parahat bolsun, asuda bolsun, toýumyz kän bolsun. Bir el çarpalyň. Gününe Döwran halypaň üstünde uly toý uly şatlyk uly baýram. Bu gün Döwranjan gardaşym jan ýaljyk bala çagasyny ine Saparjanyň toýuny edip otyr. Toýlar gutly bolsun halypa. Bizem kakadan geldik gardaş saňa döneýin. Toýuň kän bolsun Döwranjan. Hawa. Toýuňa gel bir el çarpalyň gazaýly. Gününe gardaşlarym jan ýaljak gardaşym Sapar Saparowyň toýudyr gardaşlar buşluk. Allajan toýlar gutly bolsun. Ärsamjanam çekip otyr stories gidip otyr hem tiktoga hem gidip otyr. Gardaş saňa dönen toýuň kän bolsun Allajan. Ine Döwran Saparowyň dag ýalak jan ýaljak goçogly Sapar Saparyň toýy bu gün inşallah. Toýlar toýlar ötsün Türkmenistan döwletinde toýlar kän bolsun gardaş bagtly bol. Saňa dönen. Janyň sag bolsun. Angliýaly belli alym Stiw bir konkursa 100 dollar baýrak goýdy. Hawa. Şuny diýdi, on ýyl mundan öň şu 100 dollary alyp goýdum diýdi-de, yrym edýän diýdi. Häzirem men bir konkurs ýekeje sowal berjek, şoň jogabyny bilene-de Begmyradyň adyndan 100 dollar baýrak berjek. 60 ýyldan gowrak mundan öň dünýä inende Ýörite molla gelip, gulagyna azan çekip, üç gezek Seniň adyň Täçmyrat, seniň adyň Täçmyrat, seniň adyň Täçmyrat diýip, at dakyp gidýär. Onnoň soragam şeýle, şol gelip Täçmyrat diýip at dakyp giden mollaň doglan gününi kim bilýär? Jogap bamyka? Täçmyrat agamyzyň adyny dakyp giden mollaň doglan gününi bilýän bamy? Adamlar ona soragyň jogaby ýok bolsa biz puly beremzak hawa biziň netimizem şo bermezlik. Aýallar bilen garakçylaň näme tapawudy bar? Tapawudy ýok. Garakçylygam etdiňmi ýa wagtynda? Garakçylar köp adam talaýar, aýallar diňe öýündäki ýoldaşyny. Garaz talaýaňyz boýun alýaňyz dogry dälmi? Aýallar bilen garakçylygyň angliýaly belli alym Stiw şoň anyklamagyna görä, ýekeje tapawudy bar, olam garakçylar ýa janyňy alýar, ýa-da puluňy alýar. Aýallar ikisinem alýar. Ene, siz garakçylardan hem geçirdiňiz. Hawa. Watanyňdan bolsaň sürgün, Dogduk ýere göçen aglar. Saýrak dilden galsaň bir gün, Ejeň aglar, ejeň aglar. Tende derdiň sürse höküm, Yzasyny çeken aglar. Emma size çümse diken, Ejeň aglar, ejeň aglar. Ýeňse sizi ýollaň kyny. Agyr ýoly geçen aglar. Ýeňen bir, ýeňlen bir ýöne ýene ejeň aglar. Wadasyndan dönse ol gyz. Gözýaşyny içen aglar. Oglum ýandy diýip ogryn ejeň aglar. Ejeň aglar. Menem bir gün ýer ýuwdar. Ýaşa elden seçek aglar. Kyrkymdan soň il-gün undar. Ejem aglar. Ejem aglar. Gel diýse zer berjek uzak menzilleň. Dogumlylyk bilen kalbyny diliň. Hiç zat bahasyna ýetmez şu günleň ejeli ýyllaryň gadyryny biliň. Bar wagty sylaň, bar wagty ogşaň. Soň öpseň-de geçmez toprakdan demiň. Tämiz gözlerinde galmasyn arman ejeli ýyllaryň gadyryny biliň. Bu ejeli ýyllaryň ýazy üýtgeşik. Ejeli ýyllaryň bary üýtgeşik. Geler ýyllar bir-birine utgaşyp ejeli ýyllaryň gadyryny biliň. Şem ýanar, Gün nurun seçençe bolmaz. Bendesi emlär, Alla em edençe bolmaz. Törüň bezäbersin owadan gelin, Külbäňde oturan ejeňçe bolmaz. Bir gowy toýuň bolsa, Toýuňda iliň günüň bolsa, Arasynda ejeň bolsa. Ine bagyt. Bagyt şoldur adamlar. Şu dünýäň bar maly mülki seňki bolaýsyn. Ýüz ogluň gyzyň bolsun. Törüňde perişde ýaly aýalyň bolsa-da, şonda-da ejeň ýoklugynyň ýerini tutýan zat ýok. Şu ejeňi ýatlamaýan sagadyňam ýok, ejeňi ýatlamaýan günüňem ýok. Ol bir üýtgeşik ynsan eken-dä. Şoň üçin Şu Käbäň barlygy şol ynanyň adamlar dünýäň bar baýlygy. Eje ýaly mukaddes zat ýok.